Assalamu alaikum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomuşçylary. Bugünkü gurrun bermeýän ýerimizi siz bolmanyny ömrüňizde bir gede kökma suratda görüňiz ýa barp görüňiz. Käbiriňiz bolsa oňa hälisini gatnap durýarsyňyz. Men gurruňmy etjek ýerim elbetde Howa Mendili ýa-da aeroport. Howa Mendili ýalçysylmy uly hemem köp adamly ýer tapaýmak kyn. Ýer Howa Mendilileriniň hemmesinde adam diýsen köp bolýar. Olaryň köpsi elbetde ýolagçylar. Ýa bir ýere gitmeli ýa bir ýerden gelýär. Meselem Atlantadaky Hartsfield Jackson halkara Howa Mendili bir ýylda 100 milyon ýolagçy hyzmat edip biler. 100 milyon. Bu Atlantaň öz ýylatyndan tas 20 esse köp diýen ýaly gelip gitişi. Şonça adam gerekli yerlerine eltämek üçin jim 34 türli aviakompaniýa gerek bolýar. Olar bilelikde her gün Howa Mendiline 2500 uçuş bilen gonşy üçin edýärler. Bu bolsa bir giden uçurlar, ýolagçylar hemem Howa Mendiliniň bir zata gödökçilik edýän işgärleri. Ünsülen sillasaň elbetde Howa Mendil edil şäher ýaly işleýär. Dolandyrşylygy strategiki ugry üçin edýär. Hemem gündelik dolandyrşa gödökçilik edýär. Zirdibil aýryan toparlar Howa Mendilinden hemem uçurlardan gala gaçyk hapalary ýygnap durýarlar hemişe. Polisiýa we ýangyn söndürjüler adamlar hemem olaryň emleklerini dörepiljek kynçylykdan gorýar. Dürli munisipal hyzmatlary bolsa dürli administrativ wezipeleri ýerine ýetirýärler. Olaryň içinde işgärler dolandyrmakdan hukuk we maliýe meseleleriniň çözüklerini çelli ähli zat bar. Indi bolsa Howa Mendiller hakda dörep biläjek sowallara jogap berelik mehribanlar. Bilelikde ýolagçylara kimler hyzmat edýärler? Howa Mendiliň ýolagçy terminalynyň ortalaryna, ýani orta arasynda bolup geçýän zatlaryň ählisi ýolagçy hyzmatyna degişli. Siz uçara minjek bolanyňyzda ýolagçylara hyzmat ediş bölüminiň işgärleri bilen köp iş talşýan elbetde. İlki bilen registrasiýa ýerine otururlar, sizin uçuş üçin gerekli resmi namalaryňyzy ýer we ýerdigini anyklaýarlar, görýärler. Ýoksa siz barmaly ýurduňyzda baranňyzdan soň sizi ýurduň içine goýup bermän ýeriňizde ugry daýmaklar akmar. Käbir Howa Mendiline el goşulaňyzda özüňiz salşdyrdyňyzda diýip sizden sorap berlerler. Bu sowaly oýun etmän jogap bermeli. Ýoksa siz uçara mindirmän ýeriňizde ugratyp bilýärler. Sowallary berip bolan soňra hökmat sizin goşulaňyzyň agramyny barlaýanlar. Bilýärler, bulara bahana gözleýärler o diýip howlukman mehribanlar. Uçaryň uçuşuna gaty köp zatlar täsir edýär. Şolaryň iň esaslarynyň birim uçurda agramyň dogry ýerleşdirilmegi. Eslendik aviakompaniýanyň uçurda agrama saplayan ýürüýte bölüm bar. Goşlar hemem adamlar uçura minip başlaýança, olar eýem şol uçuşda näçerek agramyň ruhsat edilýänligini bilýärler. Bu agram howa şertlerini, aerodromyň uçuş gonşlugynyň häsiýetlerini öwrenip, uçurda aňrabaş ruhsat berilýän uçuş we gonş massasyna laýyklykda kepitlenýär. Şonuň üçin hem uçura salynýan goşlaryň hemmesiniň agramyna taqiq gödökçilik etmeli. Şeýle de ýolagçylara hyzmat ediş bölüminiň işgärleri dürli hyzmatlar ýerine ýetirýärler. Meselem, ýani ul adamsyz syýahat edýän çağalary gödökçilik edýärler. VIP ýolagçylar üçin goşmaça hyzmatlaryny üçin edýärler. Ýolagçylaryň gonmagyna jogap berýän işgärler galp resmi namalary anyklamak hemem adamlaryň ýüzüni tanamak boýunça ýürüýte okuw geçirilýär elbetde. Ýöne bolýanlar. Olar siziň registrasiýadan soň PTG öz doganyňyza ýa dostuňyza bermän uçara özüňiziň münenniňizi tasdiklaýarlar. Şeýle de bu işgärler siziň uçara öz wagtyna hemem hukukda münenniňize jogap berýärler. Köpden hemme ýolagçylar registrasiýadan geçip resmi namalaryny barlanan soňam terminalda epesli oturup elbetde garaşmaly bolýarlar. Bu zatlar sizi kösemek üçin edilýän zat däl mehribanlar. Elbetde işgärler hemmesi ýerdäki hyzmat ediş gullugynyň buýrugyna garaşýarlar. Imet uçara ýüklenen soň ekipaj ýerli ýerine geçen soň goşulan ählisi ýerleşdirilen soň buýruk berilýär. Ana şondan soň bolsa ýolagçylara uçara minmäge ruhsat edilýär. Ýani olar barlaýar da birinji. Näme üçin indi uçarlar gije galýar? Howsawal. Halkara Howa ulaglary birleşigi ýani IATA diýip adlandyrylýan ajaýyp Gorama kerli ýolagçylar bilen Howa syýahatynyň hukymem elbet täsiri barda sowal jogap alýar. Soňky netijelere görä syýahatçylar köpse uçuş geje galyny näme üçin onuň sebäplerini düşündirilmeýärligini alyp edýärler. Uçuşyň geje galmanyň iň köp düşýän sebebi meteorologiki şertler. Ýeriň tezligine uguruna köp zat bagly. Uçurlar üçin garşylykly öwsýän ýerle uçmak hemem gonmak amatly. Sebebi ol uçuş ýasaklanyş üçin gerekli aralyk ýetgilýär. Ikinji sebäp ýerdäki hyzmat gullyklarynyň işi bilen baglanşyk. Eslendik aviakompaniýa uçurlary ýerde näçe az dursa şonça da gowy görýär. Şoňa görä de grafikde diýär. Şonda da kiçirek uçurlar ýerde adından ýarym sagat, uçurlar bolsa 2 sagat töwerege durmaly bolýar. Uçury innik uçuşy taýýarlamak üçin laýyk gerek wagt elbetde şoňa deň. Munyň üçin bir giden iş edilýär. Adından 10 dagy tehnika, şonça ragam adam ondan köprek adam işleýär. Uçur arkaýyn uçur ýaly näme etmeli? Tormoz kalotkalaryny hemem konuslaryny gurnamaly. Onlarça tonnalyk goşlar, ýükler hemem poçtalary
uçora yüklep doğru yerleştirmeli. Konuşda öz qoşunu innemedik yolçuyunun qoşunu ketkitlep düşürmeli. Qardaşıma mendeş giden şaşırımlı iş yatı. Üçüncü sebep, texnik sebeplere göre uçar wagtynda uçman biler. Bu en möhüm sebep hesaplanýar. Bu sebep bilen uçaryňyz wagtynda uçmasa gaharlanmaga derek mehriballар. Entek uçar ýerde düzülýärlik üçin siz elbetde begenmeli we Hudaýa şükür etmeli. Uçarlarym ulaq ferişdeleri bolupdyr. Ollarym hökman barlap bejerip seri tutturmaly. Uçaryň şeýle geje galmaklary hakynda siz ol entek onmanqa elbetde bilersiňiz. Şonuň üçin arkan howa mendiline oturup kofejig için, çaýjyg için dukanlara aýlanyň, görüň, eşdiň adamlar bilen tanışyň. Ýöne käwagt ýolagçylar ýa uçara minip ýerleşen soňlarym uçar epesli wagt uçman biler. Näme üçin beýle bolýar? Men özüm dostum bolup görtüşüm gelýär. Beýle eglenmäniň sebebi birinciden howa hereketine dolandyrış bölüminiň ruhsatyna garaşylmagy, uçuş gönüş dolagynyň başyna uçar nowatlaryna garaşylmagy bolup biler. Eger uçar öňen bir sebäp bilen geje galan bolsa, ol öz uçuş dolagyna çykmaly nowatyny ýitirýär-de beýle nowaty duran uçarlar uçup gidýänçe garaşmaly bolýar. Tä dispetcher oňa ruhsat berýänçe ol köýge galyp bilen. Siz telekeşi önümü öldürüyor. Siz telekeşi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli mahabat platformasy. Uçaryň eglenmeginiň ýene bir sebebi howanyň derejesi 0 gradusdan aşağı düşýänmesi. Raýat aviasiýasynyň ýörüýte düzgünleri bar. Şol düzgünlerim uçaryň ganatyna ýa bir wintyna gar ýa-da buz bar bolsa uçmagy gadagan etdi. Şonuň üçin uçar uçuş gönüş dolagyna çykmanqa onu gardyr buzdan arasalaş işler geçirilýär. Bu iş uçaryň ululugyna göre 10 ýa-da 20 minut töwereg dowam etdiler. Uçar ýere gonundan soň näme bolýar? Uçar uçuş gönüş dolagynyň soňuna saklanan soň ýörüýte bellinen duralga alyp gidýän maşyn öňünden çykýar. Uçara hyzmat ediş işleriniň iň jogapkar bölegi başlanýar. Duralga ýerine onu marşalar garşalýar. Marşalar bu el hereketi bilen uçaryň nire barmalygyny, haýsy tarapy öwrülmeligini, nirde durmalygyny görkezýän uçarman bilen hem hereketleň üstü bilen habarlaşýan elbetde adam. Uly howa mendiline bu iş ýörüýte program edýär. Uçar dol saklanan soň formly etil birdäki ýaly başagaýlyk başlanýar. Uçardyň asmanyna aviakompaniýa üçin pul gazanýar. Onsoň kompaniýa uçar çaltyrak ýene uçurmak üçin uzak wagt gidirmejek bolup jan etýär. Şonuň üçin hem uçaryň daşyna her hili hyzmaty ýerine ýetirýän maşinler üşýärler. Olaryň hersi hakda iki aldyryp geçmekleýär. Catering hyzmatlary. Cateringde ulanylmadyk suw bilen iýmiti uçardan düşürýärler-de täzesini ýükleýärler. Iýmitler suw ýolagçylary üçin aýry, ekipaj üçin aýry goýulýar. Ýangıç dollarjylaryň hyzmatlary. Ýoksa da sowal size. Uçaryň ýangıç bagy nerede? Böyle evet maýdan uçaryň ýangıç baklary ganatyna ýerleşýär we şol sebäpli hem lyuklaryň üstü bilen uçaryň ýangıjy doldurulýar. Indi uçaryň arassalanyşy bu hyzmaty esasy ýani hyzmatyň maksady ýolagçylaryň rahatlygyny üçin etmek bilen bu hyzmaty edýärler diňe uçaryň içiniň arassaçylygyna seretmän onu durly arassaçylyk ferişdeleri bilen üçin edýärler. Meselem süpürgüçler, sawullar bilen indi ýerüstü elektrik üçinçiligi bu ulaq ferişdesi uçarlar duralagda wagty hereketlendirjilerim işlemän durqa uçarlar elektrik togla üçin edýär. Uçary howada işletmek üçin ýörüýte gurnama. Bu ulaq ferişdesinde ýörüýte gaz turbinaly hereketlendirji bolýar. Olam uçaryň hereketlendirjisi işler ýaly, onu ýokary basyşly howa bilen üçin edýär. Kondisioner üçin gurnama. Bu ýerde blok bolup, ýani ýörüýte blok bolup, ol uçar ýerde duran wagty onuň içindäki howa çalşygyny üçin edýär. İçilýän suwly ulaq. Ýörüýte bir ulaq ýokary hilli içimlik suwy uçara getirýär. Suw ýörüýte uly gaplarda saklanýar. Şol ýerde de filtrde
ýoldan geçirýär. Onu uçora ýörüte güýçli nasoslaryň kömegi bilen soňup alýar. Ýolagçy basgançyklary hemem elbetde näme gören nurtbeliýat ýolagçylary hemem uçoryň ekipažyna ýere düşmäge kömek edýän adamlar. Olay uçorlaryň botagasyna ýere çelli aralyk 1,5 metrden 6 metre çelli bolýar. Ondan olardan düşmäge şular ýal basgaçyklar ökman gerek. Lentaly ýükleýijiler. Bu ýollarda lenta konveyeri bolup, olar ýolagçylaryň goşlaryny uçordan düşürmäge hemem täze goşlar ýüklemäge kömek edýär. Transporterler. Bular konteynerleri ýüklemek hemem düşürmek üçin gerek bolan ýük platformalary. Olar ýükleri daşawan bilýärler, ýükler getirben bilýärler. Bu doňmagyna garşy iş geçirýän ulaglar. Beýle ulaglar ýörüte işgärler ulagynyň ganatlary, hereketlendirjiler dogmaly ýaly, elbetde ýörüte garnyny maşynyň uçora pürkýärler, tepýärler. Bu garny uçordaky buğdy eredýär. Hemem uçor ýerde garaşyp durka täze buğdyň ýygnanmagynyň doly öňüni alýar. Uçoryň buksirlenmesi, uçor hawa mendiline ýörüte traktoryň kömegi bilen buksir we rullanýyş ýoldasyna eltilýär. Traktoryň uçoryň öňündäki şassini çala, galdyryp onu gerekli tarafa itekleýärler, bilýär. Bundan başga da hawa mendiline goşlarda şeýle ýörüte arabalary, uçorlar bilen duran ýerlerini gowatganma diýaly ulanýan ýörüte enjamlary, hemem duran uçorlary ýere gaçmakdan goraýan tripodlary görüp bilersiňiz. Näme üçin uçordan düşmäge garaşmaly bolýar? Balam köpden berýän sowaly. Uçor ýere gelip ondan soňam köplençe ýolagçylar düşmek üçin bir az wagt garaşmaly bolýar. Sadece dinleýär, netýär. Kä wagt garaşmak gaty uzaga çekýär. Kä wagt bolsa 2 minutda ýetenir. Näme üçin beýle onuň ýagdaýy ütgöýär. Uçoryň agyrlyk merkezi ütgäp ol uýruguna gaçyp bilýär. Şeýle bolmady alam käwat goşlary düşürilip başlanýança garaşmaly bolýar. Uçoryň ýetki agram öňküsinden has köp bolsa, uçor uýruguna gaçýar. Beýle ýagdaý goşlaram ýolagçylaram uçoryň şol bir tarapyna düşürilse, elbetde şeýlere ýagdaý edýär. Ikem şu taýda da eslenik ulag serişlerine bolşýar uçorlarda tehnik hyzmatlar geçirilýär. Bu hyzmatlar nämeden ibaret? Uçoryň esasy ulgamlary barlygdan geçirilýär, ýasalyklar düzedilýär, ulanyş wagty dolan enjamlar çalşylýar. Teknik hyzmat edişiň näkeli görünüşleri bar. Operativ teknik hyzmat onuň esas wezipesi uçuşda dören näsalyklar düzedip uçory inniki uçuşa taýýarlamak. Döwürleýän teknik hyzmat her 42 saatdan amala aşyrylýar. Onuň esasy we düýpli maksady ýüze çykyp biläjek näsalyklar öňüni almakdan ibaretdir. Bu hyzmatda gysagary da çalşyp bolmaýan enjamlar çalşylýar. Ýörüte teknik hyzmat bu hyzmat uçor adaty iş şertlerinden duýdansyz sowulan ýagdaýlaryna ýerine ýetirilýär. Meselem uçor ýere gonanyna guýrugy ýere degse ýa gow gonyp bilmän bir kegedek böküp gonsa, uçuş konuş dolarynyň daşyna çyksa bolmasyny welip. Bökümleýän teknik hyzmat bu hyzmat her ýylda 2 gedek geçirilýär. Uçoryň hemme ulgamlary, enjamlar barlan gerekli çalşylýar. Uçor odak möhletligini saklanana geçirilýän teknik hyzmat. Bu hyzmat uçor uzak wagtlyk uçurulman durumny gerek bolýar. Onuň esas maksady nämeden ibaret? Uçor haçan göğe galmaly bolanyna ol işe okyp bolany ýitirmeli däl. Uçor mendiline iň esasy adamlar kimler? Uçurmallarmy? Ýok. Avia dispetcherler. Olar uçurlan asmanna hemem hawa mendiline kopylan üçin edýän adamlar. Avia dispetcherler buyruk we dolandyryş dinlerini oturan ýerlerinden ähli uçurlaryň uçuşyny, gonuşyny hemem gowada şertlerini we hereketlerini ugrum saglaýarlar. Olar hemişe gödökçilikde saklaýarlar. Uçuryň ekipaji hemişe dispetcherler bilen habarlaşyp durýar. Dispetcherler uçurlan hereketiniň tertibine jogap berýärler. Olar hawa şertlerini, uçurlan gatnawynyň tertibini hemem şoňa meňdeşdaklary gödöňünde tutup ýörüte monitor ulanyp, uçurlan uçuş ýagdaýyna ýetdirli gödökçilik edýärler. Uçur ýokary tezlikli ulak elbetde bilýär. Ondan dispetcherde hayal ýagallyk etmäge diýilen wagt ýok. Meselem, garaşylmadyk waka ýüze çykanlar ol şo wagtda uçurlar howpsuz aradaşlyga ýaýradyp ýetişmeli. Ýa bolmasa uçura hawa mendiline gonmagy ruhsat bermelimi, dälmi, wagt ýetirmän derrew karara gelmeli. Munyň üstüne bir dispetcher şol bir wagtyň özünde 20 töwürü uçur bilen gatnaşyp jogap bermeli. Ozak wagtla pikirlenip oturmaga wagt ýoklugy üçin dispetcheriň ähli hereketini berk düzgünler saglaýar. Dispetcheriň işi uçuşa gödökçilik edenne bolup biläjek ýalňyşlyklary adatmak üçin ýokary derejede gurulmalydyr. Düzgünler hem ähli belläp geçişmeli ýaly şol görkezmelerden başga da dispetcheriň ygtyýarlygyna ýörüte enjamlar bar. Olar monitorlar, ara gatnaşyk, signal tahtalary hemem şoňa meňdeş bir giden zatlar. Şeýlede dispetcher meteorologiýa ulluklarynyň maglumat alýar. Başga da gerekli maglumatlar hemmesi onuň el ýüzünde bolýar, oturan ýerde. Ýekece ýalňyşlygam betbatçylygy adamlaryň helakçylygyny eltip biljegini dispetcherlaryň ýaklysy gatdygy bilýärler, düşünýärler. Ýokary jogapkärçilik, ýokary tezlikde çözülmeli meseleler, bularyň
hemmeti ýokary iner dartgylygyna getirýär. Şonuň üçin olar din salmaga da ýokary jogapkärçilik biçim bileşýärler. Wagtyna ýatyp wagtyna turmak olar üçin hökmany borç. Ukyň alman işe gelmeň özi eýem birinji ýalňyşlyk. Iň hoply zat bolsa dispetcher bulaşda uklap galsa ýa-da öz işini hayal ýagallyga ýol berdi. Dispetcheriň ýalňyş sebäpden bolan hadiseler, uçur helakçylyklaryň hakda ýörüýte düşürilen filmler, görmedikler araňyzda adymqa diýen. Mehriban adamlar, edit watandaşlar bitdi-de howa menden laqalla gurrun bermek isleýän zatlar elbetde şulardan bar mukaddip pikir edýär. Biz siziň seslenmeleňizde garaşýar hemem gepleşigimizi şu portatda jemleýär. Gepleşigimiziň ilk sanyna çelli türkmen portallarynda daşlaşmaň, elimden bilen bilen galyň çünki türkmen portalynyň iň ygtybarly maglumat çeşmeňiz. Hoşda bolňanda mehribanlar bu elbetde özüňize hoja seredin.